ulğamda ovar ulğamda ovar ulğamda ovar ulğamda ovar ulğamda ovar ulğamda ovar Zekin bilen dolup daşıp Canlı aydın sada zoşup Sizin bilen hepde aşıp Yeni ulğunda ovar Esselamu aleyküm Mehman tomoşaçylar Eziz vatandaşlar Mawy ýaýly mownutynyň ähliňizi hoş gördük Garaşsyz Baky tarap Türkmenistan döwletimizde Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadamyzyň saýasynda Hormatly prezidentimiz arkadagy serdarymyzyň saýasynda asuda bagtyar halkymyzyň her bir güni asudalygy, bagtyarlygy, şatlyk şowkuny besenýär. Watanymyzyň her bir güni bolsa taryfa sygmaýan bagtany durmuşy ajaýyp üstünlükleri besenýär. Bizim şeýle bagty portatda kemil getmişler taýýarlap ýaýlyma bermäge giň mümkinçilikler döretip berýän biziň baş halifamyz Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadagymyza hormatly prezidentimiz arkadagy serdarymyza çeksiz alkışlar aýdýas. Gahryman arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz arkadagy serdarymyzyň janynyň sag ömrüniň uzak döwletli işleriniň elmadamy rowazanlygyny tüýsürekden ardy edýäs. Mehmanlar, bizim Türkmen Ova Teleýaýlymy şeýlede Agzybirlik Tilsimady birlikdäki kärhanasy bilen taýýarlanyp ýaýlyma berilýän Ulğamda Ova adly aýdym saatly diýinçal şirketleşigimiziň biz bugünkü täze sanyna başlaýar. Mehmanlar, ketleşigimiziň bu gerek sanynyň mehmany 0500 gyýpy belgimide sizden gel goşan SMS-lary, gaýyşlary nazar alyp Maýa Kulim adynaky Türkmen Milli Konservatoriýasynyň Bagtyar talibi, zekinli estrada ýyldymyz Maksat Hojaberdiýew bugün biziň 70-njiň mehmany. 70-njiň mehmany Maksat Hojaberdiýewiň ýerine ýetirmegindäki özüniň ezberli saýany ýitleri bilen 70-njiň bu gedek sanyny halifalarymyzyň dörüjüliginden miras galan hemne joşuly aýdymlary janly görnüşde siziň dikkatiňize ýetirer. Siz olsa bizden daşlaşmaň, ulğanda owaza, ulğanda galan, mawy ýaýlymna ýanglanýan aýdym sazyr, goý size lezzet bersin. Bu acayip eyyamım arkada zirdarlı bahtiyar yaşlar Boran gorlar rahatlığın dünyanın arkada zirdarlı bahtiyar yaşlar Boran gorlar rahatlığın dünyanın arkada zirdarlı bahtiyar yaşlar Sanıp çan tarafa ulu yolları birleştiriyen yakınlara illeri Udud yar bu dünya dostluk kolları arkada zirdarlı bahtiyar yaşlar Udud yar bu dünya dostluk kolları arkada zirdarlı bahtiyar yaşlar
geçen dağı ertirine urur batlı kadami arkada zirdarlı bahtiyar yaşlar ertirine urur batlı kadami arkada zirdarlı bahtiyar yaşlar arkada zirdarlı bahtiyar yaşlar arkada zirdarlı bahtiyar yaşlar ertirine urur batlı kadami arkada zirdarlı bahtiyar yaşlar arkada zirdarlı bahtiyar yaşlar arkada zirdarlı bahtiyar yaşlar. Maksat ilki bilene gepleşigimizde hoş gördük diýär. Sağ ol, hoş geldin. Ine Türkmen Owaz tele ýaýlymyna taýýarlanyp ýaýlyma berilýän Ulgamda Owaz atly gepleşigimizde gatnaşýan estrada ýyldamada dörejülük işgärleri özüniň bir sazyny ýigitleri bilen täze bilen täze aýdym sazlar bilen mihman bolýarlar. Ine gepleşigimiziň başyna ýerine ýetiren Türkmen halkynyň milli lideri biziň baş halifamyz Gahryman arkadağımızın, hormatly prezidentimiz arkadagy serdarymyzyň durmuşa geçirýän beýik işlerini wasp edýän, gözel diýarymyzy, asuda watanymyzy, bagtyar halkymyzy wasp edýän şeýle joşunly aýdymyz gepleşigimizde bir däp bolýar badalyga boldy. Ilki bilene size gepleşigimiziň başyna dörejülük üstünliklerini tüýsürekden ardy bolýas. Sağ ol, hoş geldin. İlki bilene sözümün başyna biz talip ýaşlara giň mümkinçilikleri döredip berýän bizim baş halifamyz Gahryman arkadağymyza, arkadagy serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Gahryman arkadagy serdarymyň janlar sag ömürleri uzak bolsun. Köp sag bolun, maksat arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Elmedama Gahryman arkadağymyzyň saýasynda, hormatly prezidentimiz arkadagy serdarymyň saýasynda ýaş kalymyňyzdan talip köňlünden joşup çykýan owazyňyz yurdumuzda hem toy bayrama besenýär. Toy bayramlarda şeýle mawy ýaýlymlarda belende ýanglansyn. Sağ ol. Maksat umuman dörejülükde bir aýdym saz, älemine sunugat ýoluny näme täzelikler. Umuman gepleşigimizde gatnaşýan her bir dörejülük işgäre gepleşigimizde özüniň bir täze taýýarlap giren ýa-da halipalarymyzdan bize miras kalan dörejülük aýdym sazlary täzesi öwüşüni berip täzesi bir janly görnüşde saza negitleri bilen türgünleşip geçip umuman bir täzesilik bilen gepleşigimizde gadam masýalar. Sizde nähili bugun Ulgamda Owaza bize tomaşa edýän Ulgamda Owazyň muştoklary we siziň muştoklaryňyz nähili aýdymlara garaşmaly? Hoş geldin gepleşigimiziň şu ýerine belläp geçesim gelýär. Her aýdymçynyň öz muştoklary bolýar. Her aýdymçynyň öz aýdýan ýolu bolýar. Elbetde. Her gepleşigimizde de men geçenki gepleşigimizde de bir täzelikleri işläp getirdik. Bu gepleşigimizde de öwüt ünne aýdymlaryny hem-de ýene bir owadan aýdymlaryny birini getirdik. Elbetde siziň ýerine ýetirýän aýdymlaryňyzdan Gahryman muştoklarymyz özleriniň nol gyýpy bergimizde SMS ýollap gepleşigimizde sizi çağırmam haýyş etdiler. Onda häzir gepleşigimizde nähili aýdymlary bilen bir girişi berýäs. Gepleşigimiň şu ýerine bir bizim şahirlaryň sözlerini dören bir öwüt ünne aýdymlaryň birini aşaryndan ýerine ýetirip berýär. Ona ulugabet bilen saklamy size garaşýar. Gahryman tomaşaçylar, edi watandaşlar bizden daşlaşmaň, Türkmen Owazyna, Ulgamda Owaza, Ulgamda galyň. Görkümlerde kalbim var, her biri dar etme. Görkümlerde
Ömdü baharım kışım boğazken bu başım İnsan kucak ayışım şu manglayı şor etti İnsan kucak ayışım şu manglayı şor etme aynadan veren vah zar etme Maksat yerine yetirip beren şeýle şirin aýdymyňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Indi biz gepleşigimizi bir söhbetler arkaly, bir sowal jogaplar arkaly dowam eder, soňra gepleşigimizi bir taýýarlap niýetler keren aýdymlaryňdan biz ähwan iýleşmede bir de tomaşa edýän ähwan watandaşlarymyza hodurlarys. Başydylar. Öz dörejliginize has ýakyn görýän ähwan enetalary wasp edýän aýdymlary ýerine ýetirmegi aslynda özüňiz gowy görýäňizmi? Umuman istenlik bagşy sadanlar bolsun. Sadanna saat çalanna aydymna. Onun dinleýijiňem ýüregine hasta ýakymly ýüregi ýakyn bolýan aydymlar, enatalar wasp edýän aydymlar bolýar. Elbette her bir dörejlik işgäri ol ise aydymçy bolsun ýa ise sadanna bolsun ýa ise suratkeş bolsun tapawut ýok. Mehwan käbelenmedi, ezelenmedi, wasp etmedik şahir ýa wasp etmedik aydymçy ýok bolsa gerek. Sebebi inelenmiz waspyňam aňyrýana münasip. Dogrudan maksat. Şoň üçin şahiriň şeýle bir gowy feterlerim dile gelýär-de. Gelýse zer berjek uzak menzillen dogumlylyk bilen kalbyny dilen. Hiç saat bakasyna yetmez o günleň ejeli ýyllaryň gadryny bilen. Şahiriň şeýle bir gowy feterler bar. Şeýle bir-birinden ziyada aydymlar bar, bir-birinden ziyada goşuk feterler bar. Gelin ondan gepleşigimiziň şu ýerine ähwan käbelenmedi wasp edýän bir duýgulu aýdymlary bilen dowam eder, soňra da biziň dörejlik toparlanan taýýarlan sowalarymyzdan biz size ýetireriz. Başydylar. Ona ähwan iýleşler bizden daşlaşmak, Türkmen awazynda biz bilen galan. Bu halaldan mehrden dolu maňa inelerim huduzun berin Qadim bilbil beyan awadiyali maňa inelerim huduzun berin Qadim yatmadın uluk gece yatmayın geçmişin geleceğin yükün katlayın
namazın boyurun kudretli pirin. İktidat berjek bolsaňyz birin, maňa ineler uduzun berin. İktidat berjek bolsaňyz birin, maňa ineler, maňa eşeler, maňa tävelerin. Uduzun berin. Maksat köp sağ bolsun aýdýas, ýerine ýetirip beren şeýle şirin aýdymyz üçin bizde gepleşigimizi sowalar kal dowam edýäs. Şu bagşynyň il içinde hasam bir tanylmagyna, bir adabra münasip bolmagyna esas sebäpler näme diýip pikir edýäňiz? Öz muştoklarynyň kalbyndan orun almagy näme sebäp bolup bilýär? Isenlik bagşyda ýanky diýişime sadanlady. Hersiniň öz bir ussat bilen ýerine ýetiren eserine görä baha berilýän ýerler bolýar. Esasy. Memsal üçin halifamyz sahyjep bar fiýatlasak, onu biz hemmemizden bilýäs. Ýöne umumyň sahyjep bar halifany ýatlamyzda ak gözlü maralym türkmen halky aýdym gödöňde gelýär. Ýa-da gelinler aýdym gödöňde gelýär. Meni ejemaglar ýa-da ömür aýdym bilen halk meni kabul etdi-de. Onun köp berdi men adymy bilmeselerim. Elbetde. Sizin şol dörüden şeýle bir-birine şirin aýdymlaryňyz arkalam ähwan dinleýijiler bir toý bayramlara baran wagtyňyzda hälisini dowamly haýaş edýärmi özümiz şaýat. Ne şeýle bir söz barda aýdymçy dinleýijiň kalbyna ýol tapmagy, dinleýijiň kalbyna aralaşmak üçin näme etmeli durmuşda? Sizin pikiriňizçe? Ol her kimin öz pikir bolýar hoş geldi. Ýöne aýdymçy diýilen bir şeýle bir ussatlyk, şeýle bir zähmet talap edýänler. Halkyň ýüregine girmek üçin diňe ýürekden çykan zat ýüregi barady. Elbetde, dogry belýär maksat. Indi türkmen halka aýdymsa sunugatyna türkmen medeniýeti şeýle bir baý halkymyz bar. Şeýle bir şahirlaryň ussat halipalarymyzyň bize miras soýup giden şeýle ajaýyp eserleri bar. Siziň özüňizi ýerine ýetirýäňiz. Siz hasan aýdymy ýerine ýetirip bolluňyz, nämeden lezzet alýaňyz? Şo pursat nähili duýgy başyňyzdan geçýär? Elbetde hoş geldi ol. Bir aýdym ýerine ýetirenden soň öňde bir meraka dursa da, toýda bayramda özüňizi görýär. Şeýle bir el çarpışmalar, şeýle bir tolgunmalar bilen halk garşy alýar. Onun biz özümüz şeýle bagtsaýar. Näme üçin? Hormatly arkadagy, serdarymyz. Bir de şeýle ul mümkinçilikler ötüp berýär. Biz zähmet çekip halipalardan şeýle bir maslahatlar alyp diňe ömürçilikde barýar. Ondan soň o zatlaryň netijesi bagşy üçin, islenip sağlan üçin halkyň şeýle bir garşy almasy, el çarpışmasy iň uly biz üçin bagt. Türkmen halkynyň milli lideri biziň baş halifamyz Gahrman arkadamyzyň hormatly prezidentimiz arkadagy serdarymyzyň biz ýaşlary görýärmi? Maksat näkili bir giň mümkinçilikler döretip berýär. Her bir zekinli aýdymçy bolsun, islenlik bir dörejülük işgäri, zekinli ýaşlar üçin isleteli ýaýlym bolsun. Ajaýyp bir bayramçylyk konsertlary bolsun. Mumman öz zekinini açyk görkezmekde. Şeýle bir bilim berýärler, bilim ojaklary bar. Şeýle bagtly fursatda ajaýyp döwrümizde neniň döretmejek, neniň joşmajak. Ine biziň baş halifamyz Gahrman arkadamyzyň kämil paýgatynyň syzylyp çykan ajaýyp eserleri bolsa, bize hasam durmuşda näkili ýaşamalygyny, ömrüň her bir ädimi näkili ätmeligini bize bir görüldi mektep bolup durýar, bize ýol ýürürigi bolup durýar. Şu zatlaryň ählisen bizi şeýle bir ganatlandyrýar. Döredijiligi iterýär bizi.
Köp sağ ol maksat. Gelin getmişimizi bizim muştoklamı da maňa garaşýandyr. Aýdym Fazar bilen dowam edeli. Başladyk. Mehman iyileşler, ediz tomaşaçylar bizden daşlaşmaň. Ulgamda owaza biz bilen ulgamda galyň. Maksat köp sağ bolsun aýdýas. Biz gepleşigimizi bir söhbetler arkaly dowam edeli. Aýdym saz adamyň göwün sırdaş hasaplanýar. Sebäbi sunugat adamlary güýmemellerle sunugat adamlary özgertmeliler, dogry dämi? Näme üçin aýdym saz durmuşda möhüm orny eýleýär diýip hasaplaýaňyz? Hoş geldim, men öz pikirimi aýdaýyn. Aýdym saz isleýän adamyň durmuşyny şeýle uly özgörşüklere sebäp bolup bilýär. Biz ýa-ni käbir adamlar zatlar toýda, dawaralarda öz pikirini aýdyp urumdaş bolup durýarsa, şonu maňa diýerler, sen plan aýdymyň maňa şeýle bir planlady ýatlatdy geçmişde. Ýa-da men plan aýdymyňy dinledim bolyn, men şeýle bir özümi bir duýgulandım. Esasy biziň näme hoş geldi öz ýerine ýetirjiligimde men aýdymlarymda öwüt ünne aýdymlar barda. Onun ilk mustaqbamy mehman käbelendi. Elbetde. Onun men özüm pikir edýän, biziň aýdýan öwüt ünne aýdymlarymyň adamlaryň durmuşyny uly ähmiýete eýe bolup durýandyr diýip özüm pikir edýän. Gaty dogry belýär maksat. Sebäbi
adam isenlik fırsatda ol, belki işlep verilmorsun. Ya olmasa durmuşda, ya yolla, ya olmasa aslında bir öýde wagtyňam isenlik bir aydyma hiňleneň duyman galýan. Bir gow ýatlamalar bolýar, käbir aydym diňlän fırsatyny şo wagtlara, şo ýatlamalara adam alyp gidýär, dogry dälmi? Şol ýanky diýişim de hoş geldi şo. Her aydymyň öz bir dünýäsi bolýar-da. Onu şo dünýä girýär, şo içine girýär. Onu her kim öz başyndan geçiren geçmişine dolanýar. Ya da geleceğine şonu öýdüň ýerine goýup arzu edýär. Ýylgyranyň duyman galýan. Ýylgyranyň duyman. Men öýdümem şeýle. Seni kalifalar dinlen öz ýüregiňden çykýan, gowy ýüregiňde ýaşaýan aydymlar aýtdym. Men şo durmuşda diýip özümi gözüme getirip ýaşaýar. Dogry, gaty dogry. Käbir söz, käbir aydym köp zatlar ýatdy diýär. Gelin onda getmeşigimde inni näkil aydym bilen dowam eder maksat. Näkil taýýarlap kiren aydymdan bar. Sene. Şul gepleşigimizde bizim halifamız var. Derýaul Hanow damana ýoluna usta halifamız. Şoň bir ýerine ýetiren dörejliginde işleyip. Bir aydymy onuň soň ýygyna bizim Muskowy şahyrlarynyň sözüne dören bir oğudan aydym var. Şolar ýylygynda başarymdan ýerine ýetip berýär. Onu uluqowa silen saklamy size garaşýar. Başlysın. Merhaban iyleşler, eziz tomaşaçylar, biz getmeşigimiz dowam edýäs. Bizden daşlaşman getmeşigimiziň myhmany Maksat Hojaberdiýewiň ýerine ýetirmegindäki janly görnüşdäki aydym sazlar siz üçin ýanlanýar. Ulgamda owaza, ulgamda galan.
zillede bolsa Doğana tağa yaktır kesli zillede bolsa Sen alıp harf eylesin dilin hakkı söylesin Kimlik kellede bolsa olmayısına neylesin kimlik kellede bolsa Ülkem yaşıl giyinni Ülkem yaşıl giyinni Bilbil aşık yadıma Altın uydum gelinni Durma aşık güydümü Altın uydum gelinni Durma aşık güydümü Devur kurak aylanır Duruverli durmadır Düşletin keşleni Bulun çok kudurlanır Düşletin keşleni Bulun çok kudurlanır Durmalar, durmalar Durmalar can durmalar Duruverli durmalar Durmalar, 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 can durmalar, duruverli durmalar. Gül kendin uçmensin Gülür kendin göçmensin Yar yerlere uçmansın Dirmandır su var Hayat yerden su içmensin Dirman der su var Hayat yerden su içmensin Akanatlar kalgasa Gülülük hem de kalgasın Sevim bilen hoşlaşı ilgün garap kalmasın Sevim bilen hoşlaşı ilgün garap Durmalar, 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 durmalar Duruverli durmalar Durmalar, durmalar, durmalar can durmalar Duruverli durmalar Maksat yerine yetirip beren bir-birinden şırın aydımlığınız üçün köp sağ olsun aydiyaz. Sağ olun. Inni biz gepleşigimizi sowal jogaplar arkaly dowam edýäs. Sizin dörediýän aydymlaryňyz ýa-da halipalarymyzdan bize miras kalan ajaýyp aydymlaryň keňini yerine yetirişini tapmak, eheňini tapmak size nähili başardýar? Oýlanşmak esasynda-my ýa bir duýgu esasynda-my ýa bir maslahatlaşýan durmuşda adamyňyz barmy? Maslahatlaşýan adamlarman bar hoş geldi. Ýöne ilki bilen men bir aydymy işlejek bolsam, isle aydylan aydym, aydylmadyk aydym bolsam, ilki özüm duýgulanmak bilen öz ýüregime kabul edýän. Ondan soň özüm şu dutarda çalyp aydyp görýän. Onuň innäre o maslahat soramaly ýere geldi diýip öz halipalarymdan maslahat soraýan. Men öz halipalarymam şuna gepleşim şu ýerine ýatlap geçdi, hoş geldi. Ağam
Evet halifam Hüseyin Hoca Verdiyev var. Bayram Hoca Muliyev var. Hasam bir şeyle süýüji aýdymlary ýerine ýetirýän ýa-ni ýene ýatlap geçdim. Derýaul Hanov, Ferman Nurulijew var. Merdan Bayram men kän halipalar dinledim, kän halipalardan sapa galdım. Şolaň ýerine ýetiren aýdymlaryny bize miras goýup giden aýdymlary barna halipalarymyň dogry bilýärler. Maksat şolaň asyl nusgasyny dinleýäp, şoňa görä duýgulanyp özüňizçe ähen berýäňiz, dogry däl? Yok mani sebäbi asyl nusgasyny dinlemeseň aýdyma ol kemterlik bolýar. Şolardan halipalardan asyl nusgasyny dinläp, öwrenip, ondan soň şolaryň ruhsady bilen özüňçe bir ogodanlyk, Öz duýguýuňyzy berip, öz duýguýumy berip ýerine ýetirmäge çalışýar. maksat ine halipalar hakda bir aýdym sasynyň utaqynda şeýle bir täsiri gurrunlary berdiňiz ha. Maýa Kuliýew adyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna da halipa moýlumyň size bir terbiýe bermegine aýdym sasyny otuna hasam aralaşmaňyz. Hememine dähmeşek ýani idaraňyzda şeýle bir halipalaryň täsiri siziň dünýäňizde ilki bilen. İkinciden hem öz aýdymsa dörejlüğüňizde, üçüncü bilen hem siziň bir durmuşda öz ädimliğiňizde, ýani sadan ýigitler bilen hem öz maslahatlaryňyzda sadan şeýlerek çalsaňyz ýa aýdymyny maksat şeýlerek ýerine ýetirseňiz diýen öz maslahatlary hasam durmuşyňyzda giň orna eýleýändir belki. Elbetde bir diňe okap, öwrenip, halipalardan tälim alyp, oň daşyndan hem gözel paýtagtymyzda yerleşýän Türkmen döwlet konserniň medeni işewurluk merkezinde de zähmet çekýär. Bärde de halipalarymyz bar. Şolardan hem tälim alyp, umuman diňe bir belli bir halipadan däl, hemme halipalar dinlemeli. Durmuşda döredijiligiňi hasta ulagydyrjak bolsaň, halipalary dinläp ýaşamaly diýär. Gatygowy. Berekallah üstünlük ardy bolýas. Sag bol. Geliňini muştoklaň odam garaşýandyr. Geçmişimizi bir depkinrek aýdymlar bilen dowam ederi. Başlysyny. Mehman iýleşler biz geçmişimizi dowam edýär. Bizden daşlaşmaň Türkmen owazyna biz bilen galyň. Toylarda tan toynap serden geçenim. Ay şol bedenim gözlerine kaçanım, kaçanım. Bir daha bakar bolunan 8 yaşım, barcak edip donunan 8 yaşım. Şoluşusun gelli dil vermeyadini, şoluşusun gelli dil vermeyadini, sataşasın gelli seyen kıydına. Ay bir ihtiyar düştüm gittim eydine, eydine. Ay
sekid yaşım barca gedip dolanan sekid yaşım dolanan sekid yaşım barca gedip dolanan sekid yaşım Diydi şahir guru hıyal hayışım Diydi şahir guru hıyal hayışım Yıllar buluğuma sattı çavuşum İnnik yaşlardan içecek hayışım Ay kadrini bilimon sekid yaşım Kadrini bilimon sekid yaşım İnnik yaşlardan içecek hayışım Ay kadrini bilimon sekid yaşım Ay barca gedip dolanan sekid yaşım Maksat yerine yeterperen aydımız üçün köp sağ olsun aydıyaz. Sağ olun. Biz gepleşigimizi inni dowam edýäs. Täze başlangyç diýmek, täze maksat diýmek. Täze başlangyç diýmek, täze ädim diýmek. Sebäbi insanyň bir täze başlangyçlary islenik kärde zähmet çekýän bolsun, ony durmuşa bolan howesini hasam artdyrýar. Ýa-da bolmasa täze başlangyçlar agzyrlyňan binýaty hasaplanýar. Inni durmuşda başlangyçlar size nähili duýguny oýarýar. Men ne hoş geldi başlangyç diýen duýgy istenlik işe başlaýyn. Aydyma, sada, türlü zatlara başlaýyn. Başlanmaza şeyler dogumlu başlamany. Şol adyňam başlanan adyňam şeyler uzak ýaşamak üçin aladas ne diýen, misal üçin bir aydym iş ýap başlasak da ilki bilen yürekden çıkarıp aydymyzdan soň şul aydymyň ömrü nähil bolýar oğlunlaryň maslahat soraýar. Dinleýijiler kalbyna bir müdümiylik dowamly ýaşarmyka, dowamly dinlenärmika, aydym kämil aydym bolarmyka diýip elbet aydym şeň ola esasy alada silki bilen, dogry dämi? Onuň şol döredän eserlerimizde şul aydymy dinleýijiler näçe gedek dinlesin, ýöne şonça gedegem şol aydym başlangyç ýar bolup dinlesin. Maksat onu şuna başlangyç diýende ýene bir öz jogabynda arkaly bir sowal dörýär-de. Durmuşda insan dürli duýgulary bilen pet gelýär, gawat gelýär. Sizde şeýle ýagdaý boldymy? Şu işi nemene başardymy diýip ýediňizde ser salyp ädimler ýene başlangyça tarap ädimden pursatlaňyz boldymy? Kä wagty ikilenýäňler bolarmyka, bolmazmyka? Ine mene şunu başardymy diýen pursatlaňyz boldymy? Ol pikir bar, ol hem aydymsyda da bardyr. Ýankyýaly şeyler aydymlar bolýar da şoň bijeti, o bir halk içinde bir gowy ýaýran dinlenen aydymlar bolýar da. Ýöne men özüm şol aydymy
Hatam şun gowy ýerine ýetirip bolmazmyka şu başlanygyçym men dowam edeyinlik ýaşaýar. Ýygyma seredip inne şolaýdym men owo nokoduny goýdum o ýa-da bir inne burlöýt diýen şolaýdym diýen. Sebäbi şolaýdymy şu gün şu taýda şu hile diýsem ertesi başga ýerde başga hile bolýar. Demek ne aydymy ýerine ýetiren turdadyňyzda dowamly ýerine ýetirip toý bayramlarda ýerine ýetiriniňizde ýa dowamly turgullyşyk arkaly şu börüden aydymyňyzda ýa-da ýerine ýetiren aydymyňyzda hey bolmanyna bir daha goşulýar, dogry dämi? Bir tilsim bolýar, ýa bolmasa hakularyna ýa heňine siziň bir tilsimleňizde iň bolmanyna bir daha da ýetgeýändir, bir daha hasam öňüňe düşük bolýandyr. Hökmany halipalardan bir eşden bir gurrugum barda. Sah halipa aydym aydanna diye bir ýerde, bir toýda, bir bayramda bir hile diýse, ertir başga ýerde başga hile diýýär diye. Onuň şolar ýaly olary bir meňlemek dälle umuman baran toýuňa görärek onuň adamyň bir keyip çağlanan wagty bolýar. Onuň isleýän aydym aýdasyn gelişi ýaly. Tomuş şeýle kabul edişi, şeýle bir dinlemesi. Şol aydym isleýän ýagdaýda bolsun, tomoşa şeýle bir kabul edýär. Onuň şol ýanky diýilen aýtgylara gelýär, ýene şo halifalar dinleýär. Gara başlanyňyçam şo bolup durýar. Her gedegem aydymlar bir sihli aydylmaýar. Demek joşdurmak üçin joşmalylar. Yok manysy. Ine ýene de duýga dolanyp gelýär maksat. Ya sowar munyň baş duýgudan başlatdy. Şu gepleşigimizde nähil duýgulary bilen geldiňiz? Gepleşikde nähil duýgulary başlaryň geçirdiňiz, aydymlary ýerine ýetiren tursatdyňyzda umuman gepleşigimizde nähil duýgulary geçdi sizden? Men aydymlarymy şu gepleşikde halk nähil kabul ederkä, nähil garşalarka, ýokary hujaýyňyzda ýa zähmet çekýän ine işegürlük merkeziňizde halipalar näme diýerkä, dogry dämi? Gelejege bolun umydy nähil bererlerkä diýip şeýle bir uly duýgu bolýar, hoş geldi. Onu duýgulu dünýäňizde size üstünlük ardy edýär. Ine gepleşigimizde ne bize verilen wagtam ahyrlap barýar. Gepleşigimizde gatnaşyp ine öz saada nigitleňiz bilen bir-birinden ajaýyp bir janly görnüşdäki aydym saazlary ulgamda owaz atdy, aydym saada diň jarşy gepleşigimizde biz mehman tomoşaçylarymyzyň dikkatyny ýetirdik. Görüjülük üstünlükleri mahmal owazyňyz elmydama belent bolsun, elmydama size şowluklaryň ýar bolmagyny tüýsüregimizden ardy edýär. Sağ olun, hoş geldin. Biz talip ýaşlara giň mümkinçilikleri döredip berýän, bizim baş halipamyz Gahrman arkadağımyza, arkadagy serdarymyza köp-köp sağ bolsun diýär. Gahrman arkadagy serdarymyň janlar sağ ömürleri uzak bolsun. Köp sağ olun, arzuwlaryňyz hasyr bolsun. Gelin gepleşigimiziň dowamyny bir depkinli, joşly aýdym bilen jemläli. Kuş bilen giderdim bir zaman Ösüşüm yeli bahar yar bilin Yar bilin Vah, su başını mesken tuttu bir zaman İkıyıl bir gelin Bir zuhal bilin El bilin Soyumaga elin Ay gelin vardı soyumaga elin Dostlar sinasına O bilen yalın El yalın
yağışı, el yağışı. Ay bu sadının telmevlünün başı, her meylise beyan eder sad bilin, sad bilin. Halifadan elmevlünün başı, her meylise beyan eder sad bilin, sad bilin.
mezar Kanar tavıyı dolup taşıp bol geliyene bir mezar Teşli çölün halkım şivar yel geliyene bir mezar İçin tavım doğduğum dek bal bol yana bir mezar Al yanağım neydi yana sumurun ternarına Ağalkımın köpek dadı ağaltının barına Görküm bilin görellesin belirlerim barına Aç çocuğumu dese gül geliyene bir mezar Görküm bilin görellesin belirlerim barına Aç çocuğumu dese gül geliyene bir mezar Ay mudamama mehribanır ülkemin terveli Parvelilerden saylap geçip seydim seni terveli Leyla kaşın muradıma yitirin bir bölveli Timurumda yürüp bağrım külval yana bir nişan Kirpiklerim gidebilirsin var mezarın aşışır Kıydı ucundan gidebilirsin sevdiğim otek tutuşur Şirin şirin söyleşmeye belki yarım satışır Çünkü aşıklan ardı yolal yala bir mezar Şirin şirin söyleşmeye belki yarım satışır Çünkü aşıklan ardı yolal yala bir mezar Kıyşok olsam duyuymazan dinle odol ödümü Kıyşok olsam sevimizan dinle kadar sadımı Yaksa yaksın şekeyimle nedeni Yeni yıllar yıllan aşık yıl geliyor hepimizden Yaksa yaksın şekeyimle nedeni Yeni yıllar yıllan aşık yıl geliyor hepimizden İnne aşıklan ardı yalan ya da hepimizden Mehman tomoşaçylar, eziz vatandaşlar, ine geçmişimizin bu gedek sanını size yetirmek isteyen şeyler zoşulu aydımsazlanmaz şulardan varat. Biz bolsa Türkmen Owateli ýaýlamy şeýlede agdylyk tilsimady birlikdäki käýerhanasy bilen taýýarlanyp ýaýlama berilýän Ulgundy Owat atly aydymsazy dynjaş geçmişimizin bugünkü göçme sanyny şunun bilen jemleýär. Biz sizin her biriňizde berk jan saglygyny, maşgala wadançylygyny, ýurt adamlyk tüý sürekden ardy bolýar. Bizi şeýle bagty durmuşda ýaşadýan, bagta taram alyp barýan Türkmen halkynyň milli lideri, biziň baş halifamyz, Gahraman Arkadağymyza, hormatly prezidentimiz, Arkadağmy serdarymyza köp-köp sag bolsun aýdýar. Gahraman Arkadağymyz, hormatly prezidentimiz, Arkadağmy serdarymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak döwletli işleriniň elmadamy rowany ýollarda rowaşlyklary meselelerini tüý sürekden ardy bolýar. Mehmanlar, ýene-de ýaýlymda görüşýänçä hoş, sag bolun.